Şu şeýtan gelýär, näme üçin goýlupdyr şol? Allah Taala şuny Kuranda aýdypdyr, Sure Sebe 20-nji aýat, 21-nji aýatda "Ve ma kana lehu aleyhim min sultan." Dogry bir şeýtany goýduk diýýär Allah Taala. Ýöne size tesellüti ýok, gelip süýräp äkider ýalak. Sen süýräp, hiç elinden geljek iş ýok oň. O fakat edasa weswese etýär. Onda ýaly sen näme üçin goýduň? Illa lina'leme men yu'minu bil ahireti mimmen huwa minha fi şek. Ta lina'leme, lina'leme liyudhire diýip aýtdy. Bu da aşkar etmeden çürim. Kim çyny bilen kyýamaty imany bar, kim şekde diýip. O geçen jerhede geçse şeytan ýok ýok weswese etýär. Aslynda Hudaý Tagalaň öz hakynda, jennetiň hakynda şuň hemme wesweseler gelip dur. Kim tarapdan gelip dur? Hakykatda şeytan sebäp Allah tarapdan gelen zat şey. We Allah ta men sen imtihan etdi, şada hajat namaz okyp, doga edip bar Hudaýa sygynyp, şony başdan sowmaklyk gerek musulman dogan. O zaman şo näme etýär şada? Şada ýol oýnaýar şu şeytan. Ýol oýnaýar. Näme eder nipdir? Ve la udillennahum kat emmeşer gumrah ederin. Ve la umenniyennahum umyt bererin ýalara. Umyt berýär şo 40 ýaş bar heniz. Haja gidip gelersiň. Heniz irde senden. Şeýtanyň wadalar. Ve la udillennahum ve la umenniyennahum ve la amurannahum felyubettikunna azanal en'am ve la amurannahum felyughayyirunna halkallah. Men dessur beren seň bendeleňe, seni Allaň ýaradany üýtgetsin diýip aýdar diýip. Siz baran tefsir Kabylyny gözläň. Haýsy bir tefsiri gözläň. Şu 118, 119, 120-nji aýat. Sure Nisadan. Men seni Allanyň ýaradanyny üýtget diýip aýdaryn diýýär. Ulamalar şonda gürrüň etdirler. Zenanaň gaş almaklygy Allah Taalanyň ýaradanyny üýtgetmekdir. Bir bolýar we-de, käbir bolýar, helellerde-de bolýar, müňde bir adam. Erkeklerde-de bolýar, müňde bir adam. Gaş ulakan sallanyp durandyr. Gözüniň öňüne çykyp barýar. Bir zenanalar bar, küllen erkek adamyň kyýalakasy por-poş, müňde bir adam bolýar. Şo zenana ejaza bar, atdy zenanaň gaşy ýalak etmeklige. E bir adamlar bolýar, şu biziň öz mesjidimizde-de bir bar. Gaşy otda sallanýar. Şoňa şoň kedakanamjyk atly erkek adam karar etmek ejaza bar. Emma Hudaý Tagalaň beren hylgatyny halaty zenana giden üýtgetmeklik ine şu şeýtanyň ýeten arzuwsy. Fele yugayyirunna halkallah. Men seni Allaň ýaradany üýtget diýip de dessur berer nitdi diýse. Gaş almaklyk Zenanaň ýa saç kesmeklik. Zenanaň fakat bir ýerde, ýa iki ýerde saç kesmeklik ejaza bar. Biri Mekgä gitýär, mowsuma gitýär, şonda bir barmak ýalak tawaf zat edenden soňra mowsum heçden şonda kesip ejaza bar. Bir de bir wagt bolýar, muhara düşýär, bir zat etýär, bir muşkilatlar bolýar. Muňa her bir em etýärler, bolanak mutahassis bir dükter bar, ýa çyndan bir tebip bar, bally sen şuň ujundan kesmeseň, şu başga ýoly ýok. Şo suratynda wagam bir Çyndan bir mutakassyz bolmasa bolmasyn, ynamly dükder bolsun da bir. Musulman bolmaly özde. Çyndan bir musulman dükder, ynamly adam bolsa, aýtdy bally hen şada hen şunu etmekde ejaza bar, şunu şeydan bol musulman da. Erkek adamlardan näme? Erkek adamlardan Allah'ın ýaradyny üýtgetmeklik, sakgalyňy tiý gurmak musulman da. Çyndan ne bolýar? Arada bar. Men bilýän nädir? Men ol bilmeýärdim şony. O Hudaý Taala eden günäňi aýtmaly däl ki. Ýöne men sen hyýal etme men sen gürrüň bilen demde ol bir şeýle bir adamyka. Bir de ol hyýala Hudaý Taala fazla kerem salyp çykardy. Ony bilen hakda hem bardy Jemaletdin ahun ýanyna bir bardyk Jemaletdin ahun o Pakistana gitip okyp gelen şeş şeýle takgyl jaňgydyş muny näme awadalap dur tüweleme. O men näme bilen hakda hem bilmeýän adam näme bilýän bilen hakda. Men de muň ýanyna nawaz bilen aýryp barypdym. Sen özüň şu bir işler etýäň diýe. Näme dost? Sen näsin tiýe gowurýaň sen diýe? O näme bar meger? Baba ony Kur'an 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 öwretir, Kur'an öwredi. Ey, sizler çyndan şeýle, o tefsir kabul etdi, öwredi, inälekem tiý gurmaklyk haram diýip goýupdyr. Onça da musulman ony şoňa toba etmeli biz. Biz bilemizok hakda şuny. Äsli bolmalysy ine şu sünnet şu öde mundan bir tutum, ondan bir tutum, etekden de bir tutum, Hudaý talan beren awadallyk oňa da doga etmeli. Ýöne sen merhele evvel musulman doganym şuny tiý gurmakdan biz galmaly. Şu Hudaý Taala zol awadallamak bilen bizi aýyrmak bilen. Ol awadallamak we awadallyk şeý. Çyndan awadallyk ha. O galany doga etmeli. Şun asan däl. Şundan men şu zamanda şunu goýjak bolsam we tomaşa özi. Mene dinim o Türkiýede goýup gaýtdym diýýän. Gelende görseň hem bilýän. Kepde ýok, gürrüňde ýok. Agalaň biri bir zat diýdi ýöne. Adyny aýdyp bermän bilmän. 40 ýaşamda goýarsyn diýdi. O men 27 ýaşynda. Men sen ýatyp ber diýdim, men gürrüň ýok. Sen 40 ýaşynda. Şuda we la umanniyannahum. Şeytan umyt berer diýýär. 40 ýaş näde sen? Ne näme diýip ýa? Sen Magtymguly şahyr rahmetullahi näme diýýär? Şeýnäp duran amanat. Ýutganyň özüňki diýipdir. Ýuwdanyň seňki sen çeýnejekň çeýnemeli, ýutjaň ýutmajaň boldy diýýär. Şo taýda musulman doganlar men size aýtýan wede size, men siziň üçin gawaryp aýtýan ha, galban. Men Hudaý näkerde hem bar, biriň ýüzünden men aslan ýok. Men çyn siz galban şu siz şa gelýäňiz da. O siz etimat edip gelýäňiz da şa. O men şa size etimat edýän diýip, siz men gaçyr gaçamasyn. Men haçan aýtmasyn size? Hususy aýtsam ha, bu beter gaýtam bolýar. Umumy edende umumy da, kim aýtýanyma belli däl. Oň ýeňil töken ýaşy. Düşündirýän. O men siz etimat edip gelip durňuz. Biz sizi batyr busyr edesim gelenok wallahi ýa. Ýoham adamda gitsin. Näme diýýär adam gitsin. Näme Hudaýa elinden bermeli. Näme etmeli ahyr? Ýaňda öten agşam biz ýaň bergiýadyk da bilýän heleýle mana şo şey kandidata şereket etmeliler falan. Ýa ahyrda men hakynda gürrüň bereýin. Oňa soran bize şuny hulasa çagyryp da bizi sorýarlar. Sen näme üçin şeýtýäň? Men baba şu aýa Kuranda bir aýa bar, bize şuňa durugly. Näme etjegimi bilemzok. 159-njy aýat Sure Bakaran barda okyp, bize şu aýat durugly näme diýer biz? Innellezine yektumune bişek ol ulamalary ki basyrýarlar. Ma anzalna minel beyinati vel huda hakikat hidayetlerden aşkar aşkar deliller basyrýarlar. Min ba'di ma beyyennahu linnasi fil kitab. O dörjünekde tapmaly gürrüňde, aşkar köre belli gürrüň Kuranda bar. Sünnetde bar zatlar basyrýarlar diýär. Bilip durup basyrýarlar diýýär. Ulaike ýel'anuhumullah. Şu ulamalar Allahyň lanet eden ulamalar diýýär. We ýel'anuhumul la'inun. Lanet etgüjileriň lanaty şolar diýipdir Hudaý Taala. O şu, şu sen dur diýýär ha. O şu taýda musulman doganlar şuny bizden berdaş ediň ýani. Biz aýtýar ýani waga size haýyrha bolup aýtmaklyk.